Edigin işten açık bolsun. Men yine hemişe kimyali 5.55 doyanyan. Sağadıma alta guryan. Yine hemişe 5 minut öň oýanýan. Salam. Ak şeherim, ak feheri. Ay senem. Şu koğuşları şu yerde koysan bolonok mu? Häzir Ene goýan. öz yeri var, gör şu yerde koyan. Salam kaka, salam Waalaikum eci. assalam oğlum. Ertiriniz hayırlı Salaman olsun. ölçtüm Turdunmu oğlum. tagaman oğlum? Turdum eci. Ertirliň edindiňmi? Edindim, sizin kem taýyn. Bolýa Men oğlum. işe gittim. Bar. Kaka yöredim. Var oğlumcan. Ulugum. Yudum kaka, yudum. Berekellah oğlum, berekellah. Tagaman. Tagamancı işle oğlum. Böyle. Şu zatlar öz yerini Bor, dursa kaka da. tey. Kapyň agdyna adam gelir, mıhman gelir. Vay, man bol batırşını. Bu çağanı. Şu çağanı vuru. Hay, gelin. Uy. Enesi mana seredeydi. Qaharını çağatından çıkaryan eceni halam o. Bolya enesi. Vay. Koy, koy. Anha, bu men iş yerim Altın Toy Mekany. Ýöne biz her gün esasy işimizden öňürtü bedenimizi berkitmek bilen meşgul bolýarys. Ine bu Süleyman. Oň işi gatagyr. Ol şişlik pişirýär. Yine 98. Hay bolmaýar ki. 98 bor. Yo, men borlanmaýan. Ine bular bolsa.
Leylis bilen Ýuwa. Ulan şol bolsa-da olar bir gelip Süleymanyň keyfini gaçyrmak üçin terezi aşagyna wakyt goýar. Süleyman, oňa. Geldi. Kim geldi? Gelene näme? Hansol, Salam. salam. Hansol, Kim? haq tagırca. Hani? Kim? Şara bir şey. Var mı? Meni görüp Nurhan oğul. Ya da postilyaly, arkanışım, galp bilmän ýatyr mı kan? Yüz jagadım, canman ýalydim. Näme? Men mi jogmun? Men mi pıstıl? Men mi balta urjak? Şugur sen verdin de. Owa? Diýdar, senem başyk sagyrýar. Näme boldy? Borlay. Dostum, men gidimden gaýtdy. Bolýa? Sevgi ýok. Sevgi ýok. Söýü bar. Onda da şeýle belen söýü bar. Yok sevim. Adam aşk bolýar. Näde öwreşýär? Sevgi öwrenşmek. Sevgi öwrenşmek. Öwreşmegin. Wagtlaýyn bolýar. Sen söýüp göreňi, şoň üçin şey diýär. Söýýäniň ýeli barsa, ýaşasyň eli. Oň gülküsi, iň şirin aýdym bolup eşdilýär. Oň gözlerinde mehir bar. Umman ýaly gözlerinden suw içmäge bardym. Teşne kalbymy gandyrjak bolup, ýüregimi ýitiräýdim. Innem tolkunlar ýüregimi kenara çykarmazmy ka diýip, şol garaşyp ýördim. Birden şolum mana garp bolaýsamam, meni halas etme. Seni halas etme. Seni halat et. Ýok. Menden seni halas. Sen sevgiden kefeller. Men kefeller. Sevgi ýok. Ýöne men gülnäçi ýa-da. Vay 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 vay. Gelin hani bağlanalım. Ne getirdi bana? Hiç oturun. Getirdi gene. Ne getirdi? Zeynepcan, hansı yumurtkanı arattala bağlam. Ene yumurtkan näme üçin artmaly? Biz häzir yumurtkan gabygyny tuwatýar. Näme üçin ene? Yumurtkada can var. Ol ýaşaýyşyň alamaty. Getirip alam, getir ataly. Adim, 40 tane buğday dänesini sana hani? Näme üçin ene? Sebäbi, buğday artgalyň, bolçuluň alamaty. Ontaňam şugun gelnejeň bilen jigiň 40 gün çiğletinden çykýa. Getirip alam. Hanenni buğdayam guýýar. Ana. Hani kümüşteňe haýsyňyzda? Ene menne. Şeýlemi? Getirip alam. Ene kümüşdeňe näme üçin atylýar? Sebäbi kümüş birinciden suwar atylýar. İkincidenem halallygyň alamaty. Ha. Innem et atýar. Ene et näme üçin atylýar? Çiğle düşmedi ýaly. Innem 40 çemçe suw ýat. Ene men uýaýynna. Al balam, al. Me.
2. Didar, inim. İlki bilene oğuydun kakası men canıcan dostum. Onunum näme? Gelsin, görsün, öwrenýän bolsa öwrensin. Başlyk, men şu wagda çenli gyýyl maşgala işe öwretip göremok. Onsoňam denan maşgalalar ölçegen bilen oklar. Tapan-tupandan alýarlarda nahar bişirýärler. Didar, bolýa. Sen işleň bilen boluver, galanynam ondan görüverer. Bolýa başlyk. Onunum ýene bir haýyşdym. Şuň toy gaty uly toýlaň beri. Özüň bir gaýrat etdi üstüne dur. Bolýa başlyk, bolýa. Alo. Waleyküm esselam. Ha, tanıdım. Şol martın 29'na ulu dağlı mı ya, kiçi dağlı? Ha. 39. Anhada 40. Hani? Senem? Suumuz tayyar. Hani gel Eyüpcan Allah. Ho enesi, geldim ana. Geliveri. Hava oğlum. Canıma. Hani gel oğlum. Hani enesi. Ene. Gel oğlum gel. Cana. Akılım. Hedil etti de. Enesi üşemede. Yok la balam. Ana bolli. İnne bolsa yediye aylamalı bortum. Bolya. Yattın hayır. Kaçırayma Zeynepcan. Bolýa. Vay. Hay geline. Senim yankı künnükten su üstünden akıt da çiğleden çıka. Bor enesi. Fen şafenim men şatuvar, qaribyň men qıl istivar, ýa-da salsam agdym suwar, dodokda balyň derdinden. Hatyja, Howza Paramanoviç. şu dünkü saýlan 4 tane aýdymyzy. Dinläp görjek bolýaňyz. Hawa dinläp görjek. Rüstem goýber, dünkü saýlan 4 aýdymyzy. Yok, bu değil. Dur, gitsin. Elbette. Akballarımı taşlaşmasın, didelerimi hoşlaşmasın. Ballı. Kim aýdy ya baydymy? Dayanç. Kim dayanç? Aydımçı bolasy gelýär. Gowaý diýen eken aýdymy. Sen tanýanmy? Hawa. Onu ertir alıp gelmeň ýanyma şony. Bolýa. Sarıya arval öden pişme bilen. Doyman geçýär şuda. Şafenem Feride oňa. Atat diyene.
Şu yaşlılara 200 saniyalık versem bolar. Ay, aktır soya katılma. 300 de donu. Bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh! Baracağım kumur. Anha soğan, gayrat edin. Doğru ağam. Çağılar. Hani kim şişirdi bunu? Men. Getir dampları. Vay qıydım can. Taňa dönüyin. Bilýän men taňa nämalym hani? Häzir görüňde begenersiň çağam. Agy, munçoklaw nämeçek? Uy, paýlajak. Bäwek toýdamy? Dagy näme? O sen seçmäkäňde urup gutarýan jäjekliňden gowy. Özüm bilýänmi ardan, pişmäň ýanny öwrony. Vay, pul can aljakda. Seýenç, Ho! goý elingdäkini. Elingdäkini goý kömek etsene maňa. O adyn sal. Haçan görseň iýip bersiň ay. Şo taýynda diýip ýadamadyňmy? Kiçiräkleri. Kiçisi ba. Berekella. Bizim müşterilerden eşitmeli sözümüz şo dämi? Öwü sen ýanky getiren garrymalyňdan tamdyrlama bişiräýsek, berekellany eşitmän geçer. Maňa gitdi ýaşazyk toklu getir. Dewle dawa. Men ýokam. Didar Eti kimke? kabul etmem. Hayrat edin. On soňam Didar yok. 400 adamlyk bu toy. Didar. Naharyňyz 400 adamlyk bolsun. Elinizi işlärmi? Tagamnamada başga näme? Ak souslu kömelek jüjdel batyrma bişirer. Didar hayfiňiz ka? Olur. Didar ýokmy baňa? Didar gerek. Didar hayfiňiz bolýaňyz. Didar amen. Sen yarım saat geç galyp geldin. On soňam keýgim aşhana gelende eşigini çalşmaly. Bilen okmy? Gelende görä hol ýere geçdi yer almar assalar. Bugünlükçe bir halta yeter. Hani? Ağam bişti mi? Bişti. Ay sen var ha. Yetişti mi? Getir hani. Oho, gelin hani. Komşular. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum. Gelin hani geçin. Bavum içerlenge. O ýaşy. Ay, Bir mudar var. Ayaç. Ayaçsan. Bihman geldi. Salam. Gowmy? Kabul et Oh, oğlum. geldim. Var ver oğlum, var. Geldin mi? Ini? Almaňda. Nire var ya?
Bir min täzir gelýär. Ýör. Yer zat etsek, iş etsek gelir bular. Allar. Enesi, çay içecek mi? İçemeli. Çay getirin enesine, gök çay. Ağı şonam her gidip aydıp ettirmeli. Bulun ödünün bilip etdiyen işleri yok dağı. Hayran ağlaymalı be. Dürtmesen oyanan okta bular. Vay hani çay, çay. Turdan eme gözüme cinker batıyorsun, çay getir de. Vay enesi, şu ne halis yağdadım. O yağdanmam hiç, içim yanan yerin aytayınna. O sapı soruncanlar var. Sülün çalpılarla git. Ağız, üç gelinleri var. Gözüm bilen gördüm git. Bize mengdecek olup, mengdeşeyle olup durlar. O bişmedik badamın güllüpök arzanı var. Onun mengdeştikinen olup durlar. Vah! Heyim bize mengdep bilerim bular. Bular entek bizim o basık giden ayak izimizçe yoga. He. Kaçımı alıp verecek deydin hacı. Men mi? Haçan, örp verecek deydin mi? Koy tanığı, senin ben başımı göz maylap var yan. Ağız iğnesi, bular üç gelin olup, ha, bir saçak getiriptirler. Ne mi? Kaçımı örp verecek deydin hacı. Ağız boyun bilen denedip tır yok kalaydın var. Bari işim sen saçın oldu ağız bir. İne de. Siz dağı bize ne hil saçak ettiriyorsunuz? Gelinler her yeriniz ayrı ayrı saçak edersiniz deyip her saçakta pommak, gülü pökmü çağı oyna vacılı oğuy. Ağız oğlum hiç hoğullarına bir kırmırlayan o da bağırının anı tutturuyorsunuz da siz. Ağız bular var bürgüden var 10-20-12 çağı adama iyidine tırkak gettirler. Vay içim yana ya da solar yağıtma düşüyor olayım. Gelin can, toy tutup iyile çakılık beren ton. Sen bar etmeli işin. Yaşayacak hizmet. Bala ne? Vay enesi şu hoş dedim ulan damağım çalyan da. İl sen aynandır. Şeyle mi kâğıydı ya? Yok lağıydı vay. Hani sen beyle oğnuktatları kellecini ağırdıp yürümedi. Şafenemden havar tut. Bebecin hiç sesi yatmadılar. Vay enesi sizin hem şu gelinini çalıp toğurlen yağlak kol halis ödünün olmadık sıran bol oturluğu. Bu birinci del, ikinci del, üçüncü del, dördüncü çağasını eğirmedik sıran bol oturluğu. Ay yana şu kocalıkta men olmasam hiç de ödünün orun oğa. Uf enesi men şu kocalıktan ırskım ayırıp güçüreyseniz ödünüz közönürsünüz enesi. Men şon için gidivilmeyen uğrun size kıyın olur deyip. Begencem berik çağır. Bekki! Begençan! Hiç heveren okta. Uy, berde mi kıyın sen? Vay, bu boyun bilen boy taş edip elindeki çörüğün ne mi? Ne mi çık kulyan mı ne? İyicek. Noş olsun, iyi. Hele ben sen 8 tabak doğraman burutrong deydin. Vah hey, sen doyun nelsin, iyi. Yür! İcin çağır ya. Oğuzcan, çağırpsın. Vay bu ne mi? Ay, gece açıktım da. Yürücüğün tıyırlaydım balam. Hava. Uy, yan bir tabak doğramayamedik mi ne mi? Ay gece, açıkaydın da. Acıktım bir beni.
Bakay, gözünden görünüp durda çıgının. Hani iyi de onu. Eçecan, men howlu aylanik çigäýinle. Oy näme için? Gel Eceň yanına oturdacık iyisine gel bu adam gel. İyi de bu adam iyi. Keywani, oturmum. Toya maneti ve denne tağa olduk. Hudaya şükür. Ege canıma, itin yanıma gitti. Ay, sen boğulun itlerini ödünden o var ya. Şulowluğuna çare olacak kelle. Ay, sen oğlun da, ana çayın demin alan bolsa bir kere içeli. Men garawadım. Ine sana. Men hiç çağadım, garawadım. Uyu sonsum. Hançygin kunnow wag bolmalaşdaýda. Ağlaýamy? Ýok ağlanok. Men galyň eşiklem saldyňmy? Nire? Çöle. Nämçin? Surat çekmeni. Täsin sonra berýäňi. Surat. Sen başga pikirin barmy Guwanç? Maňa 4 çağa bilen aňsat däle ýekejedimi? 3 günjük surat çekgeleýin çölle howan gowy wagty. Gitmäýde Guwanç. Gideýin. Maňa 4'üsi bilen gatkyna ýekejedimi Guwanç? Gideýin. Gitme. Gitjek. Onna menem gitjek. Nire? Atam öýme. Şu 4'üsi bilen mi? Gideýin. Giderin. Gidýän. Gitjek. Bugünkü toy sagamansa udyk abray bilen. Hemmäňize sag bolun. Ertir saat 9'a gelin. Sağ olun. Menem gaýdy bereýinmi? Senin tägem berdemi? Men bular öý alyp gidip barassalarna? Ertir 9'a gelýänmi? Gelesin gelse gelay. Şirin? Ha. Gelinligimiz geldi Ha, giyindirip durlar. Bolya. Inni ertire 2 gelin giyindirmeli. Uy, bedegimiz hem mara. Murada da aydın ertir toy mekanı bedemene irrak barsın. Bolle gidiver.
Vay, bu gelmeden owa dönüğüne. Tuweleme bagtyň bolsun. Sağ olun. Özüňem köýnüň owa dönüni saýlapsyňa. Ýöne bir jamatlagatyň ba, Baharjan. Şo biziň täzelen altyn şaý tepimiz bar, şonu bir getirsene. Başlaň. Ho, şaýtenem. Alyo, şeker, gowmy? Howa, gowy, özüňem gowmy? Men neme? Şaýtenem, tanadyňmy? He, ho, aýdy ber. Tanamadyňmy ya? Tanadym, şaýtenem, aýdy ber. Ne bileýin, tanan nersiň öýtdim şu wagt. Zat, maňa bara, ho, gyzylyýman bara. Şonu beräý diýjek boldum. Alay, aýnaly çekmede duranlar. Neme, haýsyn alsam kamget? Haýsyn soraýan? Vay, bilemokda maňa haýsy gelşer kaget? Himmesem gelşer, şaýtenem, alyber. Ya, daňyp göräýsemmi kamget? Göräý, şaýtenem. Kıyın görüňok dämi şeker? Vay, ýok, şaýtenem, alyber diýdime. Ay, onna da bir hili görýänne. Hiç hilem görmedogan, alyber. Sen nerede şu wagt? Men işte. Ay, nämedan jygmel soraýyn edim däge. Şaýtenem, şu atýanda adamma, soňrak jaňa der. Näme? Han şunam bir dak göreliň. Kulak alqasan badamy? Ağam. Kekicine seret beräýdi. Gaty gowy. Gül bolup tura. Sen arkaň galybyny alber. Bolýa. Seýenç. Ha, şu atyň gulagy hiç bolanokda. Oňur beräýdi. sen Halipa görkäde. Halipana ellegse gül ýaly bolar. Uy. Ho! Näme adyrlýan? Uy. Uy. Anayny gowwaly. Bagtyň bolsun. Sağ olun. Näme bolanokmy? Hawa Halipa şu gulagy. Ha, gulagy türkmenlerde bir söz bar. Gamışgulak diýerler atyň gulagyna. Gulagyň uzy gaýsyp durýar. Ana şu ýerde de dügünjik bar. Şunun ýaly köpi işläp eliň enine etmeli. Kayın zatda at adam ýasananam kayınna. Hawa. Gulagy gaýsaryp durýar şeýdipçik. Ene bolly. Bolly. Enem senem razyk ýaltarak bolýan palçygyň gurapdyra işlemäntiňe.
Heykeltaraşyň eli mydama işläp durmaly. Eger meni işlemeli. Serdar, geleberik senem. Şotun notun esasları zähmetde. Mallagan bir aydan sözü var. Bir gün saat salmasan özüň bilersiň. 2 gün salmasan dost ýaryň biler. 3 gün salmasan ýyl biler diýe. Onu soňam näme? Mene işten boş wagtymam işläýän. Armağda yetişýäňiz mi? Hani? Duza bol. Edit. Falym. Bolýa. Döwlet dagy yetişýäňmi? Hawa. Bolupdyra. Didar. Ho. Ine. Ertirki toyuň tagamnamasy. Bolýa. Jeren täze köýnüň gutly bolsun. Köýnüň täzemi? Hawa. Gutly bolsun. Sağ ol. Awdan gelipdir. Sağ ol. Men geldim. Yine yarım saat diýjä galym. Gelen bolsaň gowy edipsiň. Hana bir halta zaman saňa garaşyp dur. Ağam bu näme? Ine alham? Näme alhamy? Sen maňa alham getirdiň. Ine getirdim. Seret, gör, yal. Jana ağam. Bir vedre boýa teret aýdym döret bolanok. Özüm boýa hakyna. A sen döret? Döret ay. Döret gör. Ine 5 10. Jana ağam. Alham diýilýän zat gelýän wagtyň gelenok. Sen getir. Ya alham seni gör kaçaýamka. Inim. Getir. Çağırıp getir. Haş edip getir. Korkulup getir. Ya kulveräýelmi? Salam. Salam. Dayanç. Boyalar hakda goşgy diýdiň getirdim. Sağ olun. Sağ ol. Alham ne keno? Dayanç. Dayanç. Ay, alham bilen men alham deňelmi? Olara diýeniň çäresi ýok. Haçan idim men size? Heli diýdim men şolary getiriň diýip. Bolýa. 10 ýerde hukman barar. Arkaýyn bolay. Ýörüň de näme dursuňuz? Bor onda görüşür. Bor. Bolýa. Jerenjan gowmy ýagdaýlaň. Şükür. Men ýüri telep seni göreýin tek gelimde çyginçan. Oňurypsyňyz gençe. Öňem 5 edek dag gelip gitdiňiz-de. Adar edinmelerle keniniňizde. Way ýoklugy, adar bolarmy? Onsoňam ata-babalarymyz ýedil çäp bir kesipdirler. Wy, neme? Anhasiri Jerenjan. Şi tagamnamagy günne seretýän ölin wara. Şi mayonezli iştahçarlan aýra ýylla çyginçan.
Öňüm kän geldim bilýän. Ýöne şuny şu gedek inni aýraly. Düýp götür. Sebäbi toýa çağa geljek, bir hili adam geljek. Onsoň garnaşlanmadan mara, bar iýejin. Olary näme goýsaňam doýanyny doýmadygyny bilen okýy. Zat ilinki bolsa da garny özüm ködüröýden okýy. Ýöne ip ýatyrlar. Onuň towy birine bir zatdagy bolaýsa. Onuň daş etden. Şoň üçinem mayonezli şäçerlamy düýünden aýrýas. Onsoňam näme? Sen maňa 5 tane gyzgyn nahar ýazypsyň. Maňa şonuň 3'si yeterlik. İkisini aýrýas. Seret. Anha, şu ýerde, dur, galamyňam ber. Seret. 5 gyzgyn nahar aýrýas. 2 gyzgyn nahar, galýa 3 gyzgyn nahar, köpel diýet. 5 adama deňdir. Anha seret. Neçe pul togşytlanýa? Gördüň dämi? Al belli, jigimjan, belli. Belli, ýatdan çykmasyn. Onsoňam men gys çykarýana. Oglan tarap neçe joşda joşybersin. Edäýsin ulla kandan toy. Men gys çykarýana. Maňa bolýar şol. Onsoňam toyda ýöne imel diýen zat ýok. Tansam etmeli arasynda. Tansam etmeli. Olanmadyr. Men gittim. Jerenjan, onu saňa tapşyrýan. Ödüňem gowjak edekeniň. Ýüzüňem şeýle mülakatlyjak edekeniň. Sen gaýrat et. Eger birden ýene bir mesele çyksa, ýok gence, men çykmaz. Ýok, mesele çykmaz gence, arkaýyn bolaýyn. Bor Jerenjan, gaýrat etjegim. Ödüň gowjak etsen. Of. Aylanıp yıllar yürep geçip barya kervan. Şulaydım mara mılayımcak başamallah ha. Öden bir açık duygu ver bana. Täzeden ýene bir gede gaýtyp ber hani. Öyle. Aylanıp yıllar yürep geçip barya kervan urak. Minne täzeden duygu dürep sana salamım yolladım. Duygu salamım yolladım. Seher sava öwsün ýeller size tarap baryan yolun. Sözüm aýdýarym men dillen. Sana salamım yolladım. Duygu salamım yolladım. Eleme ýat gelen wagty ýitirmeli kymmat wagty. Kabul etsen waq bagty. Sana salamım yolladım. Eleme ýaz gelen wagty ýitirmeli kymmat wagty. Kabul etsen Tadap. Taýarmyň gele. Ho, enesi? Gelle. Vay men heli taýar boldum. Şatenim. Gudym taýarmyň sen? Vay. Sizin şasenemiz giyinip bolýança biz gudolonka 2 gedek gidip gelýärse enesi? Şatenim. Enesi, bula gudolara kitjek saçagyň. Anha bulam guda berjek sowgadyň. Şular ýaly gymmat sowgat bermek hökmanmy diýsene enesi?
Özüme gedek galsa bilýän näme bermeligini. Arman enesi bolýaňyz-da. Şahenem. Enesi tayyar. Agy. Näme? Giyen zadyň näme? Köýnök. Bilýän. Göreň okmy men näme giýenmi? Bar, iýlenmede eşiňi çarşyp gel. Men kiýal köýnöňi giy. Biz mepmeňde şup gitmele. Kiçi gelne daýt. Olam giysin bar. Bolýa. Way dur. Kiçigil näme giýmeli? Ine şu köýnögi giýmeli. Näme üçin? Üçüýümizde meňde şolup gitmeli. Bar. Dur. Bar. Dur. Bar. O dur. Mene giýem ok. Giýmesen giden ok. Gidýän ýöne giýem ok. Enesi gidem zok. Enesi aýdaýynda. Renk bilen tagamyň ýollaşy bolmaz, siz bilýäňiz-de. Her kimiň bir halaýan zady bolara. Mene inkubatordan çykan ýaly bir meňdeşke inesim gelen ok. Enesi, ol inkubator bollugy däle. Üçeltiň agdy birliginiň nişany bolýara. Way enesi agdy birlik libas bilen görkezilýän näleri? Besedäýiňine gelinler. Enesi, mene besedip biljek gel. Üçüýümizden bir meňdeş bolmasak gitjek gel. Gitme. Gitme. Sen gitmäniň bilen ýeriň oýlup, honkorlup durar diýäňmi? Gal. Galay. Gal kor. Galayman gitjek. Näme ol ho? Näme bolar öýtýäň? Bular men silan oklara. Ece, silaýňa. Bular meni äskeren oklar. Ececan, äskeräýiň. Bular meni dinlän oklar. Gelinler, dinläýiň. Asyl bular maňa ulusy dürüýden oklara. Ececan, bu seden uluýuňyz-da. Şümi? Wi, Ececan, sizden soň diýjek boldum. Gitjek bolsak onna gideliň. Sagat eýýäm altan boldy. Ýörüň hany. Eyüpcan nerede? Atasynna. Şeýlemi? Ýörüň onna. Gülnar? Näme ýüzüň salyk? Hey. Bilýärmi Jeren? Näme boldy? Maňa Süleyman ýüz bermedik bolýar. Göwnüňe bolaýmasyn? Ýokla. Men geçki diýän bolýan gawagynam gallaranok. Özüm ýan geçip barýakam. Telefonu gürleşen bolup, duşsuga çagyran bolup, on ýerde barýan ýen bolup. Mene duşsuga çagyrýa, özüm baranok. Şodagy bara, ýadyma düşdi. İçim tütäýärdi. Wah Gülnarjan, sen şol oglany ýakaýdyň öýden. Yan. Sünýet. Yan. Sünýet. Ýene de yan. İki sany bölen budy. Toplarym getirdim. Wi, bagryatdan çykypdyra. Sünýet. Hey, başlyk gelýär. Ha? Hey. Süleyman, yan. Bilýän. Yan diýen. Bilýän ho, bilýän. Yan diýen. Çykar bolçal. Ey, ýakdyňa meni, ýakdyňa. Qara göz gülnara, yüregim yan yana, uğrunda pervana, gelmemen gülnara. Qara göz gülnara, yüregim yan yana, uğrunda pervana, gelmemen gülnara. Yaktın Süleymani, ışkında pervana, bol yarın divana. Yaktın Süleymani, uğrunda pervana.
Oho, uyojum bilen yegenjiklerim gelipdir. Gel balam, gel. Yolbarslan men. Gowmajygym, gelliňmi tagama? Uyojum, ene bu siziň sowgadyňyz. Vay, sawal. Kutlayan. 4-nji gezek eje boldum. Çile'den çıktık da gaýdy berdik. Oňorupsyňyz gelip. Galan zat gowluk dämi? Guwanç. Guwançyň öýde getirip gitdi oglum. Hemme zat gülýäli. Ha, şeýlemi? Bäbejik nirde? Hol, o jaýda ýatanlar. Ha men onu yegenimi görüp gaýdaýyn. Aýtmasy zatpa. Ýaşga kakaňam guwançdan ütköşük dälli. Gördüm. Bir gowja bolup mırlap çykýar. Daýtyna meň dänirde. Et ata erdaýa meň däpdir. Maňa Ferhat oglum, maňa Ferhat, balajygym, Ferhat maňa. Ferhaday maňa hemme ýerini haraplapdyrlar oglum, maňa bir Ferhat. Ay senem, maňa Ferhat ne edipdirler? Maňa Ferhat çağalar haraplapdyrlar. Ağlaýamy kaka? Bilemok. Ay senem maňa Ferhat hemme ýerini haraplapdyrlar. Her sahypany haraplapdyrlar. Çıdıma bar ýeri. Men näde işlerin? Eje kaka, men aýatjak giýjäň rahat bolsun. Bar oglum, oğlum. Ulogyň ertir irdençki waýyn kaka. Bar oglum jan giýjäň rahat bolsun. Maňa Ferhat. Näme? Babama diýip ýazypdyrlar. Şekercan balam. Sen näme işläp otyrdyň? Ýataň okmy? Uy. Sen sana garşýanmy? Jaňlaşdyňmy? Ay jaň etdim alan oga. Be, taglykmy kabar? Sen gelliň balam? Geldim eje. Nahar edinmi? Hawaje. Palawy gelen. Şeýlemi? Onna men ýat berjek. Bolýar. Boraje, sağa man etip dur. Giýjäň rahat bolsun. Boraje. Palawydim? Ýatar garna. Hawa. Palawydym. Söýünç. Söýünç.
Özgürdü asman keşfi yıllar yanıştı. Yıllar yanıştı. Hıyal hıyala ulaştı. Bu gece yar bu gece. Hıyal hıyala ulaştı. Bu gece yar bu gece. Şer vakışı tuzuli, işi vardı kısale. İşi vardı kısale. Bir posani gısani, bu gece yar bu gece. Bir posani gısani, bu gece yar bu gece. Bu gece yar bu gece. Gülüm menden gövnetti, sırlı gülü oynattı. Sırlı gülü oynattı. Oh, yalnız koydu da gitti. Bu gece yar bu gece. Yalnız koydu da gitti. Bu gece yar bu gece. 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 Yennece, menden başka adam yokmay çağırarak gitmene. Bol vaktim yok, bol. Yurcucuğum, dir bilen ingirdiğin koysana. Her gün kediyen işin ediver de. Gelin hani inni näme eğlenýäňiz? 1, sen gün öňünemin. 2, 3, 4. Vay, geçdene beýle senem ömür ayağa çalışıp bersin. 5, 6, 7, 8. Şulary ir bilen uğratmaga maňa iş bolýar-da. Onsoň bilen boluşlar nähili? Pulu sen gazanýan, ulogy sen alyp berdin. Bir ekidip düşüräýmek galýar. Başga näme iş bar? Düşünüp bilemek ekitsinne. Hawu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gelnece näçe diýdiň? 8. 7 bolaymatyn. Gowja sanasana. Pa! Be, nirden çykýarlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gelnece bulaňa ýene 7. Nirden çykýarlar? Yap kapyny. Inim, sen geleceğin näme diýdi et? Näme diýdiren geleceğine? Ýatdy. Jeren şu günkü toyun tagamnamasyny getir. Hawa. Sen bu nem giyjek alyp geldim. Gele gelmänem gapçanak. Be. Bagşla gelnece.
Feride. Sağadır da kaka. Mamalar oynama, nire oynadın mı? Vah bolyalı kıydım canım. Yöne hemmeci bir yercige üyüşüp bilece oynasalar, arasıcı oynasalar bolanok mu kıydım? Hey! Mana Feride. Ine Feride. Mana Feride. Vay. Hanı getir bana şunu. Kaka. Hanın ne menin? Aynagım nirdi men? Aynagım nirdi? Ay senem. Ay senem. Näme ol kakasy? Menin aynagımı kim yığnamalı? Men. Nirde koydun? Men häzir bilen. Häzir gözläp tapýan. Gözleşäýinmi kaka? Gözlen, gözlen. Ece näme gözleýäňiz? Babaň äýnäň tapamyk oglum. Vay. Ana Ece. Wey. Kakasy. Haw. Ine dur äýne. Ceren, bugün işten soň soňa dalma kömek edäýdi. Bugün kakamyň doglanuny. Bolýa. Gyýdylar, mene soňa dalanymdan soňat bermäni gowurýan. On soňam ýagyş ýagaýsa, iň gowurýan aýdymmy dinläp, ýagşyň aşagyna tans etmänem gowurýan. Özem appak gar ýaganna, gyrt-gyrt edip şol garda ýöremänem gowurýan. Soğuk kovada kızgıncık pejin başında kitap okumanam gowurýan. Özüme de iň gymmatly sowgat kitap. Ceren, Gulnar, size aşakta gowurýan müşteriňiz garaşýa. Didar, hani gir? Diýady, senem çepeliň bilen atyp bir goýok çaý demläp algydym. Bar başlyk. Mümkinmi? Ha, gel gydym. Hani getir? Diýady. Çaýyň ama gorkanyň ýüzi ýalyk bolupdyr. Alyp gidäýmini? Didar. Dinleýän. Şol tamdyrlama. Onun towuk etinden satay. Onun hem şol iştäçerleri 4-5 edäý. Bolýa bas. Belledingmi özüňe? Mehmet. Şol ýanky ýerini gow edip bir jan berip, duýgulara galsana bir tomaşaçylar hedil edip dinlär ýaly. Täzeden alalım halipa. Hawa. Salamu aleykum. Wa aleykum selam. Ine getirdim. Hatta weleme. Şolaglan aýdýamaýdym. Hawa şolaglan. Gatyg owy. Geçiň oturuň. Oturuň. 10 minut ara ketme oglanlar. Ha, özüň aýtdyňmy şol aýdymy? Hawa. Berekella. Sözleri kiminki? Sözleri köşlana Seyit Funky. Sade? Sade ödümünki. Sen aýdymy duýup bilýän enim. Sağ olun. Sen destanlardan haýsysyny okudyň? Leyli Mecnun.
Leyli Mecnun. Zöhre Tahir okudun mu? Yok. Zeynel Arap destanını okudun mu? Yok. Yusuf Züleyhani. Yok. Enim, sen şu destanları oku, öğren, ondan meni yanıma gel. Bolyanno, sağ olun. Bolya. Sapar Amanoviç, uğra dayan. Uğrat. Dayanç. Dur dayanç. Devam ediyat oğlanlar. Vahey. Yer şun el ucunda koymalım diysene. Jeren. Qynanma. Jaş dursa şatlyň alamaty diýilýär. Ziyada. Çay çepeliň bilen atdýilligi çay ajymtyk etdýilligidir. Egerde çaýyň ýuwan bolsa onda gorkanyň idealliýär. Şu wagt seňem ýüzüň ýanky demlen çaýyň ýalla. Şu gün ýerdenem men sebäpli bir giden gapçanyk dögülli. Vah, toy mekanyna iň gowy hyzmat üçin berilen nişanly da ol. Men oğlum mama sevilen, baba sevilen, toya var ya, he oğlum, şeyle gerek. Gıydım, men aşpom mahalaydım. Ödler näme getirdi? Ödümi, vay, mena yadıma tüşenok. Gece soğuyňaçyň bilen gitjekmi? Vay, nämet wa bu gıyňaçyň? Köýnüňe mawy. Gıyňaçyňa. Gelşýär gıydım. Häzir garaş eje. Getirýän garaş. Gowa gıydım. Vay. Getir göreýin. Vay, geldi. Atlam hanagy, atlam. Derrew tap bol. Islam. Atlam nerdeke? Atlam. Vay. Ece. Ho. Değmersiňe, atlam. Bolsana gıydım, näme boldy? Vahey. Näme şeýit baglap oturjak mı? Başga eşigi bardyr ha. Ýür oglum, ýür. Babaň garaşyp. Evet, alyp giydirdim de. Wagtyny çykmany öwrenen adam dälle. Wagtyň näle gadyrlylygyny bilen oga. Babaň gidäýipdirmi? Şol adama 30 ýyl bäri çytap gelýän. Ýene bizi toya taşlap gidipdir. Ece, saňa näme boldy? Gıydım, kakan ýene bizi toya taşlap gidipdir. Oy. Bari senden boldy. Ece hemmeti şundan bolla. Oy sana.
Nahara gelli. Söyünç elin yuda. Häder. Suun var tepeyin palçı atamasınna. Şunu yiyecek koylaňyz mı? Salam gelnece. Salam gelnece. Geldin mi? Şunu yiyecek koylaňyz mı? O maňa de oglanlara. He, bolýa. Ine de senin naharyň. Söyünç. Ine sen gowerýän çiğci çorban peýdali. Sağ ol. Koydum, gittim. Bolýa. Gidemok. Ha? Sen oturup iyay, menim oturup seredeyin. Şekercan. Sağ ol aladaňa. Sen arkaň gidiver. Men palçygy mataya, men işläýin. Soň ýerim. Yok. Sen iyi oturdu. Menim seredeyin. Söyünçan. Sene jüýjäňi, dost. Bizim çişdigeli. Çemçe, me ip peýdali. Ol diýanli, bu peýdali. Çemçem ba. Iyay. Alo? Bana doyma. 15 minutdan varyan. Hova. Şu akkoyna hova. Şay tepinem dakın. Müşteri bilen amlayım urlaşmalı. Bolya, varyan. İy. Qowyrak. Hey, maňa Ferhat. Şunu dagy howlyn sorandan soň bir aýryp ýerine goýsaň bolanokmy? Şoň üstünden men basyp geçmelimi? Ay senem. Howlyny sorandan soň şunu bir gara aýryp goýsaňyz bolanokmy? Ay fenem. Many toýda paýladylar. Manam saňa jorulaň uğratdy. Dur. Ýygyňa gaýt. Gel bäri. Ene. Sen ağlayanmı? Maňa Ferhat.
Berekella. Döwlet ağa, yetişýän. Lidar. Ha, Şuňky toýuň tagymyny men taýýarlaýyn. towukly batyrma küýdejikdi. Hawa. Näme atmanlygyny bilýän? Hawa. Aýdany. Toğun döşi, soğan, meske, kömelek, käşir, gaýmak, dud, burç. Näçe meçber atmaly? 400 adamlyk 12 kilo toğun döşi, meskede. Bolly. Han taýynda görelik. Bolýa. Jirincan. Vay gence qowmy. Qowy. Gullaryň ýanyna geçip barýarsyňyz aýtdym. Yok, men sen ýanyna geldim. Jirincan, men alжyraýan. Men gaterwede alжyraýan. On soňam ilkinçe toyum. Anha ödüň toy etseň, intäk bilersiň. Kofe demişi? Kofe. Gellece. Ýöne sen menden berip ýüdüň bukma? Bukma gence. Hemme datiň aýtşyňyz ýarçak edersiz diýdimi? Siz hiç alжyramam. Yok, näme diýjekdim ay men saňa? He, bedek işleri. Bedeni? Onu bedek maňa deýişli däl. Siz Gullaryň ýanyna baryň. Maňa deýişli däl gence. Vay, sen degeme bir zat diýjekdim. Näme diýjekdim ay? Tagamnama. Gellece. Siziň toýuňyň tagamnamasyny öňe 5 gede üýtgetdik. Siz maňa bir zat aýtsaňyz gence. Şu toy bolýam ya bolanok. Toba, diýip duran zadyň näme? Hawa bolýa. Bolman näme? Bolýa toy. Şo gowda bolsa gence. Onna bara men size bir gow maslahatym bada. Näme maslahat? Şeýle gowda gence. Siziň toýuňyz üçin başga bir gow toy mekany salgy beresim gelýärdi. Näme? Näme diýär? Toy mekany. Şu toy mekanyna toy etmek üçin meniň sähedimiň 2 ýedek üýtgedilen habaryň barmy? Men şu toy mekanyna toy ederim. Düşündiňmi? Bolýa gence. Gowda şaşyştaýda bolsa. Siz gatar gaýyn boluň. Siziň toýuňyň aňyr başy boljagyna men güwa geçýän. Arkaýyn boluň. Vay, bilýärdim men sen gowgyzyňy. Sen erwet gyýdýarlygyny bilýärdim men Jirincan. Onu men toýda gatar gaýyn myhmanlarym bilen bolaryn. Senem edil men ýanyňda duran ýalçak naharlaryňa seretdiň. Mayonez işte açarlamada aýyrdyk. Naharymyzdan üçetdik. Ikini aýyrdyň. Aýyrdyk. Gidiber. Arkaýça gidiber. Eger men gerek bolsam, Yok gence. Arkaýa gaýdyber. Bolýa Jirincan. Bolar gence. Sen öýdüň gowgyzy. Sen öýdüň gowjagy. Bor gence. Arkaýça gidiber. Bor Jirincan. Ýöne eger birden men gerek bolsam şonu da habar. Ýöne men şonu da gelirin ýanyňa. Yok, gelip durma. Bolýa Jirincan. Sag bol. Vay. Döwlet ağa, tagam dadyp beräňde. Bä, tagamly bolupdy. Jeren. Men bişiren naharym gaty tagamly Şeyleme. bolupdyr diýe Didar çagyraýyn. Hany göreli. Me datyk gör. Alfuç. Şeref edipsin ya bar nahary. 400 adamlyk nahary isrif etdiň, bilýärmi şonu?
iştäňiz açyk bolsun. Şey seni görenin ömür iştäýäsi açylarmy? Seni görenin iştäýäsi ýapylýar. Boyuňydagy suw oýlajak ýalak bolup. Gijäge almaň, wagtyna gelin, yer almarasalan. Me bu sana yer almy üçin. Bu sana iki halta soğan üçün. Bu sana. Şunu hem şor bolupdyr. Ziyada. Geleydi. Şunu aharganda ne edip duzuna ayırmalı? 400 adamlık nahari isrik edip olmadı. Bilemok. Bir hakan içine bir kiletuvi alla getirip bermem. Häzir şu tuwyny gazana goýýas. Bir gezek gaýnan soňam çykarýas. Tuwy naharyň artykmaş duzyny özüne sorup alar.